Türkmenistan'da ilkinci olup YouTube knopkany Murat Mollayev aly diýip bilýärdi. Aýdymyň sözlerini Kerim Aýdaýowyň ýazdy diýipdirler. Yo Aýdaýowyň aýdym dogry ýazmady. YouTube knopkalym. Oýna diýen Türkmenistan'da ilkinci YouTube knopkany bilýäňizmi kim? Gaýgysyz Kuliýew, ýagny Gaýo. Что же это боль между нами? Где же та нежность? Ýöreňinde Gaýo bilen Mikeň ýanyna gideli. Gaýgysyz Kuliýew, ýagny Gaýo. Agam sizi ilkinji tanadan aýdymyňyz haýsy aýdym? İlkinci tanadan aýdymlarymyz Mikeň bilen işlen Sergunjan aýdymma Naýyn aýdymla başlady. Naýyny YouTube'da näçe prosmotr aldy? Naýyn YouTube'da şo wagtlar goýulan köp kanallardan pozuldy şol bir saý sebäp bilen hepde 1 milyon alýatdy. Bir hepde 1 milyon prosmotrmy? Awşal naýnasy Sergunjan gowutdy naýna hasta ýank diýşýär bir hepde de 1 milyon aldy. Şu wagt ýöne mejnunany aýdymma. Hasta şu wagt meşhur bolup biziň döwletimizde daja tanylýar, başga döwletlerde de bilinýän aýdymdan biri bolup hasta yüzüm tanadan şol esas şol aýdym bolýar. YouTube platformasynda Gaýgysyz Kuliýewde Gaýo diýip pseudonim durýar. Onuň türkmenmisiz, nireli şeýle soralar gelýärmi? Bilýärlermi siziň türkmenligiňizi? Şu adam bilen oklar. Köplenç ýazýarlar, Gazak mesen ýa özök mesen ýa Azerbaýjan her hil atda täbi köp aýdymlarymyz başga dillerde aýdylan aýdymlarymyzdan baý. Näse hotda meselem Nizabaýy. Azerbaýjança, Orsça diýär bolýan. Meselem Söhhodym käwatda bilen Azerbaýjan diýip ýazýarlar. Söhbet bolanda, Söhbet Kasymow. Rus aýdymlaryň sözlerini özüňiz düzýärdiňizmi ýa ýeni bir badymy? Seret başta kynam bolsa eýtip berip şey başta özümi düzýärdik. Mysal üçin men baýu aýdymmy, mysal üçin. Şonda Gaýoň özü bir neme spimaýamaly iş galat diýip şey söz tapyp bilýän özü ideýa berýär söz tarapdan onu. Ay bizim şey näme gerek diýip iňin ýöne şoň polnuçy sözüni ýazyna bolan Ahmet Şat. Soňundan azıcık Orsça düzmek kynrak düşýäni birlikde bir şahy tapallyp aýdaýardyň. Keşe. Şoňa düzdürýärdik. Soň Gaýoň bir aýdym Mirel Azaji düzüp Sergunjan aýdymy. Onu Kerim Aýdaýowyň näçinji ýyllar bäri sınavtyň içinde boldy bolýar. 2019 ýa şonda şagryndan soň tanap başladyk. Şey işleş başladık ýöne Orsça düzmekde tuweleme. Mesele däl o. Talan. Gatwdy ýa. Dekin. Indi YouTube knopka Türkmenistan'da ilkinci olup YouTube knopkany köp adam Murat Mollayev aly diýip bilýärdi. Ýöne sizi tanaman aslında ilkinci olup YouTube knopkany Gaýgysyz Kuliýew ýagny siz alpsyňyz zamanla. Awa men şu alanda urlum bir kaý töwrege zadyny uğratmadım. Şol 100 000 dolarly ma knopka beriň diýip YouTube. Tamam şey taklana eglenim o knopka alam soňam ofiçialny köp berik bir goýmadym da ýene men knopka aldım. Şondan köp soňam Murat Mollayew diýip kiredi. Mejnunamy aýdymy ilkinji wizede belläp geçipdik. Şonda tefsirlerde şu sözü aýdymyň sözlerini Kerim Aýdaýowyň ýazdy diýipdirler. Çynmy şol? Yo Aýdaýowyň aýdym dogry ýazmady. Bu aýdym ýazylanyny öýde köplenç bilen gitarada hiň özüm düzýärdim öýde. Onuň köpsini Mikeň edýärdi kömek onuň. Şoň Perpeýawynyň sözüni hiňinem edil Perpeýawyň ýöne. Hiňinem sözüni özüm ýazyp geldim. Mikeň bir at şeýle aýdym ýazdym. Gitarada gowja hiň düzüpdirdi Gaýo mejnunamy diýip sözlerini nemejinem hiň jaşnam düzüp şunu gowja edip aýdym etip bolmaýan diýip geldi ýanyma. O begenip ondan soň menim onuň ruhlanyp haladym da bar. Şonu işledim. Rezultatym şu wagt görünüp çykdy diýen bolýar. Onu bir proýektde ikiňiziň edenişiňiz bar. Kerim. Kerim şeýle dahyl ýeri ýok. Yo başa kupletleri Kerim ýazdy. O Kerim işi baýtaýdy. Kerim'in aslında ýadan aýdymlar kämbide işleşen aýdymlar gatken özüm mesele ýok zeki oglan Orsça ýazmakda ýar. Şöyle edil şol aýdymda. Bir pesçasyny özü ýazy Gaýoň. Ideýaçy öz onu ýöne sözlerini, beýlek ýerlerini keşe ýazdy. Kerim Aýdaýowyň. Hitxanaň adyndan opş proýektiňiz indi dalňeşim barmy? Ýani bile işleýän aýdymyňyz dinleýijiler garaşýanlar ýene şeýle millionlyk duýdyňyz. Gowsara berdim. Nesip bolsa Gaýo bilen ýakynman. Ýakyn boldy bir bet aýdym. Şuwa taýynyp goýduk.
Getirir nesip bolsa. Klibi bilen nesip bolýar. Ençeme milyonlyk aýdymlaryň dören ýeri. İlkinji YouTube knopkany getiren ýer we geljekde de milyonlyk halkyň söýgüsini gazanyp dinlenjek aýdymlar diňe hit. Где же ты, моя Лейла? Вернись ко мне, ты моя.